Şu gözüm ýumuljak wagty aýdaryn men. Ony baglan alaýyn bagla. Aýda. Toýda gatyr gelýär bäri olar. Içgilem bolsa gaty mesursana ýene içip ýataýyn-da diýýär-de posa bolap geldi. Alyp gaýdýan o prisepli içgilem bol. Posa bolýar Gaty ýagdaýym gowy bolsa rebede oturyp boýun alam bok maşyn. Gowy-da gapdaňda ýoldaş. Aýdaý Nurjan. Amanjan näme jigim Allajan tüweleme Ikimiz-ä öňdenem kak dogan ýaly dost bolup berdi jigim. Adam pahyr bar-a şeýle golaýdan nimeräk bolup tanyşsa gaty dostluk däldir o. Urşup döwüşip dost bolsaň ine dost bolýar. Şonuň üçin Amanjan diňe gülüşmekden degişmekden aýyrmasyn şu dostlukdanam aýyrmasyn. Agzybirlikde Allajan diňe janymyz sag bolsun başymyz dik bolsun. Çagajyklarymyza guwanalyň, enemiz atamyza guwanalyň, jigilerimize, doganjyklarymyza agyr el.